Hormatly prezidentimiz arkadarly gahryman serdarymyzyň ýurdumyzda telekeçiliň binýadyny berkitmekde hemde ony ünlü meýlekde hasy netijeli üstünlük barada edýän tagallalary Ahal ulaýatyny kim bu ýyl ýurt bähwetli işiň hasy netijeli ýoly goýulmagyna uly himayet berýär. Şonuň netijesinde häzirki wagtda welaýatda telekeçilik bilen meşgul bolýan adamlaryň sany barha artýar. Ahal ulaýatynyň ýany o şäherindäki Bars Husus kärhanasy hem soňky ýyllarda öndürýän ölümleriň ýokary hilligi bilen ilat arasynda gindin tanalýar. Dünýäniň ösen ýurtlarynyň iň kämil tehnologik enjanlary oturdulan bu kärhanada ilatyň köp bildirýän süýji kökü ölümleriniň biri bolan şokoladyň we onun ergin görnüşläriniň ençemesi öndürilýär. Has takygy kärhanada şokolad ölümleriniň barys, toýpay, maral, aýjyk gali görnüşleri şeýle ergin şokoladlaryň 250, 400, 450 gram hemde 1 kilogram agramdaky owdan gaplary yerleşdirilen görnüşlerini öndürmeklik ýoly goýulan. Bu ýerde öndürilýän ýokary hirli önümler şertnamalar esasynda ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäherine hemde welaýatlary uğradylýar. Häzirki wagtda kärhanada işler iki çalşykda anyp barýar. İşler barha ilerleýän bu kärhanada geljekde ilat tarapyndan köp bildirilýän süýji kökü önümleriniň täze görnüşleriniň ölümçiligini ýoly goýmak hem gözüňde tutulýar. Kärhananyň ruhylet hem agzy berişkeleri ýurdumyzda telekeçilik ösürmek uğrunda edýän ýadawsuz aladylaryna türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadanly hemde hormatly prezidentimiz arkadarly Gahrman serdarymyza alky sözlerini edýärler.